Türkmenistan'ın karantin zorluklarında barha köp adamda koronavirus yüze çıkarılýar. Ýurtda COVID-19 aladalarının çağında girdilen hereket çäklendirmeleri para horluğa yol açýar. Türkmen howa ýollary pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň ýeni bir tapgaryny ýygyna getirmegi gözüňinde tutýar. Mundan 3 hepde ozal Türkiýeden watanyna getirilen türkmen raýatlary hökmany 21 gün möhletün geçendigine garamazdan henüz hem türkmen awadyň karantin zorlugynda göýberilmän saklanýar. Azatlyň habarçylary 13 aprelde getirilen 165 raýatyň arasyndan ýene-de 2 adamda koronawirusyň ýüze çykarlandygyny anyklamak başardylar. Ýatdatsak mundan öň gurungy gidýän uçury bilen getirilen raýatlaryň bäşisinde koronawirus tapylypdy. Şeýle-de olaryň hataryndan biri sağlyk ýagdaýlarynyň çylsyrylmasyny sebäpli aradan çykypdy. Garyndaşymyzyň türkmen awady, ýagny amy derýanyň çep tarapynda taýtlandyrylan karantin zorlugyna ýerleşdirilmegden bäri 24 günüň geçendigine garamazdan olar entegem öýlerine göýberilmedi. Olaryň arasynda ýene-de 2 adamda wirusyň tapylandygy sebäpli olary ýene näbelli möhlet içinde saklama kararyna gelinipdir diýip karantin zorlugynda saklanýan Aşgabatly bir raýatyň garyndaşlary 7-nji maýda paýtagtdaky habarçymyza gurrun berdi. Gepin gerdisine ýatlatsak 13 aprelde getirilen raýatlaryň bir bölegi amy derýanyň çep kenaryndaky karantin sebäpinde ýerleşdirilen bolsa, galan 50-den gowragy türkmen awadyň köpürli hastahanasynda taýtlandyrylan karantin zorlugyna uğradylypdy. Soňky topara girýän raýatlaryň ozaldan hem saglyk meseleleri bolup, olaryň aglabasy operasiýa üçin Türkiýe gidipdiler. Azatlyk 19 aprelde olaryň hataryndan bir aýal masgalanyň böwründäki näsazlygyň ýitileşmegi sebäpli aradan çykandygyny tasdikletmek başarypdy. Galyberside soňky aýlaryň dowamında türkmen awadyň karantin zorluklarynda görnüşinden degişli medisina himayatynyň berilmänligi sebäpli azyndan 2 raýat onkologiýa hastalygy sebäpli ölüpdi. Ýokarky ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginden onuň lewapdaky idarlaryndan şeýle-de türkmen awadyň köpürli hastahanasyndan resmi kommentariýa almak başartmaýar. Ýurtda ölüm hoply wirusyň ýeki ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almadyk türkmen häkimetleri hem bular barada dymyşlygy saklaýarlar. Bu aralykda Türkmenistanda COVID-19 aladalarynyň arasynda halkary uçur gatnawlarynyň doly togtudylmagy bilen vilaýat we şäherara gatnawlary boýunça girdilen wagtlaýyn çäklendirmeleriň möhleti hem 15-nji maý çelini uzulduruldy. Bu barada Türkmen Awto Uloglary agentligi ma'lum etdi. Şol bir wagtda umumy gadagynçylygyň arasynda bildirilen talaplary berja etmek şerti bilen hepde bir näçe gezek uçur, otly we ýolukçy awtobus gatnawlary ýola goýuldy. Emma Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan raýatlar bu çäkli mümkinçilikleriň ilatyň gatnaw talaplaryny ödemeýändigini, sorulýan dokumentleri bürokratik böwetler sebäpli wagtynda alyp bolmaýandygyny, munyň hem para horlugy ýol açýandygyny belleýärler. Lewapdan Aşgabady uçur biletini almak üçin vilayatyň arasyçylyk we keselleriň ýaýramagyna gözegçilik gullugynyň binasynda koronavirus testini tapşyrmaly. Bu günler gullugyň günde ýüzlerçe adam test tapşyrmak üçin nowatdyr. Mundan ozal bolsa paýtagtda näme sebäpden barýandygyň barada degişlilikde saglyk idarasyndan, polisiýadan, häkimlikden ýa-da iş ýerinden kipilnama almaly. Diňe şondan soňra uçury bilet alyp bolýar diýip türkmen awatlylaryň biri 7-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda Azatlyň Türkmen awadyň aeroportundaky çeşmesi öňümüzdäki hepdeniň ortalarynda Dubaýdan ýöriti uçury bilen daşarda galan türkmen raýatlarynyň ýene bir tapgarynyň getirilmegine taýýarlyk görülýändigini aýtdy. Bu maglumaty garaşdy Türkmen News nesri hem tasdiklap, Türkmenistanyň Dubaýdaky konsulhanasynyň pasportynyň möhleti geçen türkmen raýatlaryna $150 Türkmenistana bilet satyn almagy teklip edýändigini habar berýär. Türkmenistan geçen ýylyň maýynda pandemiýa sebäpli halkary uçur gatnawlaryny da bu sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny aradan diňe 5 aýyň geçmeginden soň 2020-nji ýylyň awgustyndan başlap watanyna gaýtaryp başlady. Türkmenistanyň häkimetleri we resmi mediýasy daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýygyna getirmek tertibini we möhletlerini öňünden yglan etmeýärler. Umuman bu meseleni düýbünden agzamaýarlar. Serhetleriň ýapylmagy bilen daşary ýurtlardan wagtynda dolanyp bilmedik türkmenistanlylar pulsuzlukdan kösenýändiklerini, türkmen wekilhanalarynyň hem himayet bermeýändiklerini aýdarlar. Türkmenistanyň çilim sewdasy dollugyny diýen ýaly gara bazara geçdi. Häkimetler bir kanun çilim sewdasyny göz yumýar diýip Azatlygyň lewapdaky habarçysy habar berýär. Döwlet dukanlaryna dören uly nowatlaryň biriniň sebäpkary bolan çilim gatçylygy Türkmenistanyň temmäki önümleriniň sewdasynyň doly döwlet ygtyýarlygyna geçirilmegi bilen güýçlenligi
eli ýukary aýatlaryň alyp bilýän çilimleri ýyl başynda 30-50 manatdan hepdede 3 gün satyldy. Ýöne çilim nowatlarynaky dagwa jenjerler, adamlaryň el aýagyna şikayet etmegi, dukanlaryň penjereleriniň dögülmegi netijesinde tynçylar aýtmyşlaryň çilimkeşleriň bir guty çilim üçin jan alyp jan bermäge taýin bolmagy bu sowdanyň behedilmegine alyp geldi. Çilim gatçylygy we ardan çilim üstünde turýan dagwa jenjerler tynçylaryň köpüsiniň pikirine görä emeli ýagdaýda dörediligi ýokardan gollagly adamlaryň aňsat ýerden millionlap pul gazanmagyna şert töretdi. Adatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde urlaşan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä Türkmenabadyň 1-nji senagat zorlugyna ýerleşýän ambarlarda köp möçberde çilim bar. Olar döwlet dukanlaryna satylmaly haritlar. Ýöne aşaklykdan husus dukanlara paýlanýar. Husus dukanlara baran soň çilimiň her gutusy 50 manat därli 200 manat baharanýar. Ýagny her gutu çilimiň üstünden 150 manat artykmaç girdezi gelýär. Anonimlik şertinde urlaşan söwda işgäriniň aýtmagyna görä, bu söwdanyň arkasynda düýpli adamlar durýar we her gutu çilimden öz paýyny alýar. Emma birlerini baý edýän çilim beýleki bir topar adamyň maşgaly büdjetini uly urgu bolýar. Köp adamyň bir guty çilim almagy hem ýagdaýy ýok. Onsoň 10 manat töläp bir çilim alyp duran aljylary köp görse bolýar. Çilim gatçylygy we gymmatçylygy adamlaryň türkmen çilimine, ýagny 50 yerli ot çöplerden ýasalýan çilimlere geçmegine getirýär. Adamlaryň saglygyny goramak üçin diýilip girilen çäklendirmeler çilimini goýup bilmeýän adamlary hasyly saglyk töwekkelligine salýar diýip yerli Lukman radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Çilim üstünde turan dagwa jenjerler Sowet döwründe arak şeraba girilen gadaganlyklaryň döreden goh galmagarly nowatlaryny ýerine getiren ýaly boldy diýip 70-den aşan ýaşaýjy aýtdy. Ýönül Sowet döwründe häzirki ýaly husus dukanlaryň bolmagyny, emma şol wagtam dukanlardan gizlin awtologlara ýükläp çykarylan çelek aragyň bir topar adamy aňsat gazanç bolanlygyny belledi. Diňe döwlet dukanlaryna satylmaly edilen çilim öz satylmaly ýerine ýok. Husus dukanlarda bolsa 200 manatdan gizlenip däl, açyçan satylýar diýip habarçy aýtdy. Meniň aýlanyp gören husus dukanlarynyň ählisinde çilim açyk satylýar. Ýöne gutulap çilim alýan alyjy tatsan ýok. Köp adam 1-2 kän bolanyna 3 çilim alyp gidýär diýip habarçy husus dukanlarda ýene bir kanun sowdany görenligini aýtdy. Onun sözlerine göre Ramazan ayında dukanlarda arak şarap satmaga girilen çäklendirmek hem açyk diýen ýaly bolýar. Kanun boýunça bu aýda ne döwlet dukanyna, ne husus dukanyna spirtli içkileri satyp bolýar. Dukanlaryň tekçelerinde görünüp duran arak şarap ýok. İçimlik suwlar dur. Emma Türkmenabaddaky husus dukanlara baryp islendiginden sorasoň gizläp goýan ýerinden spirtli içkileri çykaryp berýärler diýip adatlygy bilen habarda edilýär. Ýöne arak satýan satyjylar çilim satýanlara garanyna serasap bolmaga çalışýarlar. Çüýşäni eliňizde görkelmän çykyň diýip tawsyrýarlar. Daşyryurtlarda ýaşaýan türkmen sally zähmet migrantlaryň we studentleriň Adatlyk radiosuna aýtmaklaryna görä, soňky ýyllarda pasport problemasynyň hasam ýitileşenligine garamazdan Türkmenistanyň daşyryurtlardaky ilçihanalary, konsulhanalary kömek etmeýärler. Adam hukuklaryny goraýan gurumlar we türkmen aktivistleri bolsa, häkimetleriň daşyryurtlardaky raýatlarynyň pasport meselesini öz kanunlaryny we gol goýan halkara ýalaşyklaryny berjay etmeýändigini aýdýarlar. Düýü Moskwadaky watandaşlar Rus türkmen jemgyýetiniň başlygy Maksat Saparmuradowyň Adatlyk radiosuna aýtmagyna görä, ular bu problema barasynda Russiýanyň hökümetine ýüzlendiler. Ortaýetde men elimden alıp barıp elimden verdim. Hem de administrasiya prezidenti, Sovet Federasyasy, ondan modat Gosduma daşa rejimizdi. Goýamy Türkmenistan vatandaşlar pasport çalışmaga problemasyny galdydyr. Sebebi сертификат возвращения на родину, bu документ любой yurtta yeterli. O legalizasiya için yetmiyor. Yine Türkiye'de işleyen. O da o натянуто еле-еле da oturmayı almak için. Başka yurtlarda sertifikat возвращения на родину işlemiyor. Yok, men pasportum olmalı. Maksat Saparmuradow, daşyryurtlardaky migrantlaryň we studentleriň pasport problemalary barada oğlum türkmen resmiýetlerine ýüzlenip
kömek soranlygyny Azatlyk radiosu bilen söhbetleşýänini aýtdy. Hatam iyi verdi geçen yerin şu yerin telefonda da görüştüm cevap veren yok. Netice yok hem de pasosta hem de kosta. Türkiye'nin pasoslarına görüştüm. Azerbaycan'ın pasoslarına görüştüm. Astrahan'ın konsolosluğuna görüştüm. Türkmenistan'ın Kazan konsolosluğuna görüştüm. Pasoslarına görüştüm. Sankt Petersburg konsolosluğuna görüştüm. Hiçbiri o hükümet diplomatlar Türkmenistan diplomat o bana cevap verdiler. Onların öz tarafından bilmeyen adamların ait bile noktada. Yani yol haritası var. Hem methaba. Her bana yeni 2 tane Türkmenistan vatandaşlar kayıtçak olyalı sertifikat aldılar. Şimdi bilet alacak o biletim yok. O biletleri yok. Haçın gitmeye havarım yok. Türkiye'de yaşayan Dehmet migrant Merdan özünün hem pasport problemasından ejir çekýärlerin berdiğini aýdýar. Bu 2012 yılda başladı benim pasport meselem. 2012 yılda yatırıldı. Men gelen yıllarımda şu yurt içi pasaportu bilen yurt dışına da çıkıp bolýardy. 2012 yılda yatırıldı. Benim Türkiye'de kaldım. Benim pasportum köne pasport bolan için Zagran pasport verilen ok berdi. Pasportu olmadığı, Zagran pasportu olmadığı için biz berde hiç kim Türkiye'de sağlık sigortamız mı yok, hiç yere işe de girip bilemiz yok. Nerede işlesek legal ne işleyez? Banklardan hem hesap açık bolan yok. İşsedip bolan yok. Sen hiç kim köne pasportlu olsan. Daşır yurtlarda Türkmenistanlaryň pasport problemesi barada Türkiye'de yaşayan Ayna Azatlyk radiosuna şeýle ürün verdi. Size şöyle aýdyn, häzir daşary ýurtdaky türkmenleriň iň wajyp meselesi pasport bolup durýar. Sebäbi diýseňiz, olar öz çağlaryna talyplar bir dokumentasiýon ordup bilen ok därdi. Sebäbi bütün pasportlarynyň srogu geçen pasportlara daşary ýurtlarda ulanyp bilen oklar. Çağlaryna zapis ettirip bilen oklar. Sebäbi pasportyň süresi geçeni için olar çağlaryny şu pasporta goşup bilen oklar. O gaty uly bir problema bolup durýar. Iň güýçli wajyp mesele häzir. Bütün daşary ýurtdaky Türkmenistan raýatlary için iň wajyp mesele. Daşyrutlarda yaşayan Türkmen Salih Ahmet migrantlaryň we studentleriň pasport meseleleri bilen ilteşikli Türkmen resmiýetlerinden kommentariýa alyp bolmady. Türkmenistanyň resmi habar serişelerine daşyrutlarda işleyen we okuyan raýatlaryň pasport hem beýlek sosial problemalar barada kelamagy söz aýdylmaýar. Türk häkimetleriniň resmi habaryna görä 2020-nji ýylyň dowamyna 87.200 Türkmenistany Türkiye'den yaşayış ruhsatyny aldy. Daşyryurt habar serişeleriniň beren resmi sanlaryna görä, diňe ortaýetde 30.000 sany, Türkiye'de 18.000-den gowrak, bir ruhsa 10.000 çemesi Türkmen sanly student okuyar.